Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdygy baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegde başlaýar. Udul habar berýär hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň geçen 6 aýda alınıp barlan işlerini jemlerine başlanyp geçirilen giňişleýin mejlisinde ýurdumyzyň ýol başlary düzümini 1 awgust 1 sentýabr aralygynda dynjalmaga ruhsat berilýändigini eglan etdi. Olar zähmet ruhsatyny abadada artşmany we ýylasuwda ýa-da ýurdumyzyň beýleki şypahanlaryna dynjalyp bererler. Döwlet başçylygyndan şu döwürde zähmet ruhsatyny bolar. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnixanow we ähli tatar halkyny bütün dünýä Tatar Kongresiniň düredilmeginiň 30 ýyllygy hemde onuň 8-nji gurultaýynyň öz işine üstünlikli başlamagy münasibetli gutlawlaryny iberdi. Döwlet başçylygynda bütün dünýä Tatar Kongresiniň tatar halkynyň baý medeniýetini gorap saklamakda we ösürmekde. Dünýäniň ähli künjeklerini ýaşaýan tatar halkynyň wekillerini ýakynlaşdyrmakda möhüm ähmiýeti eýedigini bellep, häzirki 8-nji gurultaýyň tatar halkynyň medeni däpleriniň gorup saklanmagyny we ösürmegine aýratyn goşant-goşakdygyna anam bildirdi. Hormatly prezident Rustam Minnixanow Berkjan saglyk awadançylyk we täze üstünlikleri Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň halkyny bolsa, mundan beýlegem ötüş hemde rowaşlyk ardy etdi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyguly Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnixanow we ähli tatar halkyny bütün dünýä Tatar Kongresiniň düredilmeginiň 30 ýyllygy hemde onuň 8-nji gurultaýynyň öz işine üstünlikli başlamagy münasibetli gutlawlaryny iberdi. Russiýanyň dürli tewitlerini we dünýäniň köp ýurtlaryna ýaşaýan tatar halkynyň wekilleriniň köp sanly jemgyýetçilik guramalyny birleşdirýän bütün dünýä Tatar Kongresi geçen döwrüň dowamyna uly üstünlikleri gadandy. Tatar halkynyň baý hemde öz borçly medeniýetini gorap saklamakda we ýaýratmakda Tatarstanyň milli medeni ösüşinde diliň, alymyň, bilimiň ösürilmegine bahasyna ýetip bolmajak ähmiýeti eýdir diýip gutlawda aýdylýar. Halk maslahatynyň başlygy öz işine üstünlikli başlany 8-nji gurultaýyň tatar halkynyň medeni däplerini gorap saklamagy hemde ösürmäge aýratyn goşant-goşakdygyny bellep, prezident Rustam Minnixanow Berkjan saglyk awadançylyk hemde täze üstünlikleri Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň halkyny bolsa, mundan beýlegem ötüş we rowaşlyk ardy etdi. Garaşdygy baky tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident arkadagy Serdarmydan parasatly ýol başçylygyna alınıp barlayan işler bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne münasib ýürürler bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeridini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 25-nji ýyllyk hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornunmasary ýazmyradyň. Hemde welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulugy markaly iş maslahatyny geçirdi. Maslahatyň dowamyna ýurdumyzyň ekrançylyk meýdanlaryna alınıp barlayan möhümliň işleriň marşy, owa milli maksatnamasyna bellenlen wezipler durmuşa geçirmek bilen baglanşykly meseleler aral maslahatlaşyldy. İş maslahatyna gatnaşyjylar gün tertibindäki meseleler boýunça hasabat berdiler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow şu günler alınıp barlayan möhümliň owa hujulyk işleriniň Tinem Oroktan moşan meýdanlarda geçirilen sürüm we beýleki owa hujulyk işlerini hereket edýän kuwatly technikalaryň dol güýjüni öňürjülükli ulanmagynyň wajypdygyny bellädi. Şeride hormatly prezidentimiz welaýatlarda gowaşa edilýän ideg işleriniň agrotechnik kadrlara laýyklykda ýoly goýulmagynyň wajypdygyny bellädi. Bu ekrançylyk meýdanlarynyň suw bilen üçinçiligini gowlandyrmak, suw howdanlarynyň işini talabalaýyk ýoly goýmak we umumyň suw serişlerini rejeli peýdalanmak babatda birnäçe görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz häzirki döwürde ýerleri geljek ýylyň hasyl üçin taýýarlamak, kärnişli daýhanlary ýokary hili tohumlar dökün bilen üçin etmek meseleleriniň wajypdygyny çekip, bu işleriň milli daýhançylyk däpleri we häzirki
taman ösen tejribesi esasında alınıp barılmalygyny bellädi. Şuna önümçiligi owakyjylyk ilminiň ýokary gadananlarynyň ornaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilmeliler. Hormatly prezidentimiz Firdar Berdimuhammedow şu ýyl welaýatlarda ulanmaga berilmegi meýleşdirilen medeni durmuş bu önümçilik maksatly desgalarda şolsan akyl welaýatynyň täze döwrübap idara etiş merkezine guruluş işleriniň alınıp barylşyny mundan beýlägem berk gözegçilikde saklamaň berurdygyny önçekip bir näçe degişli görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz häzirki diňjalş mögsüminiň dowam edýän günlerini hadaryň kenaryna aýratynam awada millet siýasatçylyk zowlugyny diňjalş tüdümine degişli işleriň şol sanyny hyzmatlar ulgamynyň döwrübap derejede ýoly goýulmagynyň möhüm talap bolup durýanyny belledi we degişli görkezmeler berdi. Arkadaşlar serdarymyz öňde goýulan wezipleri ýerine ýetirmeň ilkinji nowatdaky talapdygyny aýdyp, olaryň ýurdumyzy durmuş ykdysadyny ösdürmekde, owa ilatynyň ýaşaýyş durmuşyny hasam gowlandyrmakda alınıp barilen işlerde möhüm orun eýilýändigini naktady. 29 iyulda hormat prezidentimiz Firdar Berdimuhammedow sanly ulgu markaly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalarynyň welaýatlaryň Aşgabat şäheriniň häkimleriniň gatnaşmagyny Ministrler Kabinetiniň giňişleýän mejlisine geçirdi. Onu bir näçe resmi namalaryň tasdimlaryny garaldy. Ýurdumyzy durmuş ykdysadyny ösdürmeň möhüm wezipler hemde döwlet durmuşynyň beýleki käbir meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Döwlet başlarymyz mejlisiň gün tertibini eglan edip, elki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmatary Ýazmuradowa söz berdi. Vice-premier hatawatyny ýurdumyzyň edermen daýhanlarynyň galla taýýarlamak boýunça şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlükli ýerine ýetirenlikler bardaky hoş habardan maşady. Bu hoş habar kanagatlanma bilen kabul edip, hormatly prezidentimiz Firdar Berdimuhammedow edermen daýhanlary galla taýýarlamak bardaky şertnamalaryň borçnamalary üstünlükli ýerine ýetirmekler bilen tüýsürekden utlady. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynçy döwründe usat kärençilerimiň, hususy önüm öndürjülerimiň, mehanizatorlarymyň, alimlarimyň galla hasyny ýetişdirmekde we ýetkisiz ýygna barmakda ulu işleri alıp baran her bir adamın agdyberlikli hemde ahlakly şeýken zähmeti netijesinde şeýle bilent sepkide ýetirli. Hormatly prezidentimiz Firdar Berdimuhammedow degişli teklipler makulady we Türkmenistanyny deňize çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriň derejesindäki halkara maslahatyny geçirmek bilen baglanşyk resmi namalary taýýarlama we degişli iş toporuny döretmegi tapşyrdy. Şöýlüň 15-16 awgustynda awada milli siýasatçylyk zowlugyny bu forum geçirmek meýleşdirilýär. Häzir Birleşmiş Milletler Guramatynyň orduş düzümleri bilen geçirilen geňeşmeleriň netijesinde onuň maksatnamasynyň destlapky taslamasy taýýarlandy. Ýa-da degişli meseleleri çözmek boýunça zerur işler alınıp barylýar. Döwlet başlarymyz ulug ulgamyndaky köp taraply hyzmatdaşlygyň berkidilmegine we ösdürmegine gönükdirilen bu forumyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçünedilmeginiň zerurdygyny belläp, bu wagtda anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz Firdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň sewitliğin we ähli umumy hyzmatdaşlyk meselelerini häzirki zamanyň wajyp wezipleriň deňeçer çözgüdini işläp taýýarlamakda möhüm we jogapkärlik orun eýilýändigini belledi. Şolaryň kataryna azyk howpsuzlygyny üpçün etmek bar. Munyň öňde durmukly ötüş maksatlaryny ýetmeň möhüm şertini üpçün eder. Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mämmedow watanymyzyň güllä wesmegini, halkymyzyň awadançylygyny gönükdirilen döwletimiziň hukuk esaslarını puturlandyrmak boýunça geçirilýän işler barada maglumat berdi. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornmatary Babaýew ýurdumyzyň hukuk ulgamyny mundan beýlägem kämilleşdirmek maksady bilen geçirilýän meýilnamalaryň işler barada maglumat berdi. Hormatly prezidentimiz Firdar Berdimuhammedow degişli toporuň öňünde durýan gaýry goýulmasy wezipelerini çekdi. Onuň işi jinayetçilikli ýol bilen alynan girdejileriň kanulaşdyrmagyna hemde terrorçylygyň maliýeleşdirmegine garşy görüşmek babatda milli ulgamyň netijeligini ýokurlandyrmaga gönükdirilmelidir. Şu maksat bilen halkara derejesinde şeýle awraýly orduş halkara guramalar bilen utgoşukly hereket etmek berurdur. Hormatly prezidentimiz diversifikasiýalaşdyrmak, maýy goýumlaryny çekmek, ýurdumyzda amal aşyrýan taslamalar durmuşy geçirmän gyzyklanma berýän ýeri orduş kompaniýalar bilen netijeli hyzmatdaşlyk geňeltme arkaly ýanaş energetik toplumyny ösdürmeň möhümdigini çekdi. Döwlet başlarymyz bu ordaky toplum bilen işler dowam etmeň berurdygyny belläp, bu wagtda anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz Firdar Berdimuhammedow ýerine ýetirilen işleriň wajypdygyny atap, ýurdumyzyň ören ýeri neft-gaz kenlerine eýedigini, şonuň bilen maňlykda ýanaş energetik toplumyny mundan beýlägem ösdürmek üçin ähli şertleriň döredilmeliligini belledi. Hormatly prezidentimiz Firdar Berdimuhammedow guruluşyk senagat we energetik toplumynyň köp uğurly milli ykdysadytyň mundan beýlägem ösdürmegini, baý tebigi serişçileriň işiň ulanmagyna we sewitleriň ösdürmegine gönükdirilen möhüm maksatnamalaryň üstünlükli durmuşy geçirmegine wajyp orun eýilýändigini önçekdi. Öňde boljak çäýler bu urda alınıp barylýan giň möçberli işleriň beýanyny öwrülmelidir diýip döwlet başlarymyz bellädi. Hemde serginiň we maslahatyň ýokary guramaçylyk derejesini üpçün etmek babatda vice-premier anyk tapşyryklar berdi.
Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Qarabağ köl aylygynyň üstünden geçen döwrwap avtomobil köpürtüniň gurulmagynyň ýurdumyzyň günwatar hemde demirgazyk sebitleriniň arasynda ulaw we ýolagçy gatnawlaryny hemde goňşy döwletleriň sowda harit dolanşygyny artdyrmagy ýardam berjekdigini bellädi. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzy eksport import amallaryny gadylaşdyrýan esasy idara hökmüni döwlet haritçy mal birjasynyň işini kämilleşdirmek wajypdygyny çekdi. Döwlet başdanymyz döwlet haritçy mal birjasynyň Türkmenistanyň daşary ykdysady argatnaşyklaryna möhüm ulgum, milli ykdysadiyetimiziň esas pudoklarynyň önümlerine bolan islegleri aýdyň merkezdiýen kuwatly maglumat seljerş edaradygyny belläp. Bu urda geçirilýän işler seljermek hemde birja sowdasyny mundan beýlegem ösürmek, onuň gerimini giňeltmek boýunça birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow şpaxana diňjaş toplumlarynyň abadany ösürmek esasy ugur hökmüni keskitdirýändigini nykdy. Olar öz nowatyny deňiz ýakasynyň durmuşynyň beýleki ulgamlarynyň ählisiniň kämilleşdirmegine oňuýyn täsir eder. Döwlet başdanymyz awgust aýyna geçiriljek dawarlaryň ýurdumyzyň jemgyçilik durmuşyny, ýaşlar watançylyk ruhuny terbiýelemekde uly ähmiýetiniň bardygyny atab. Dawarlaryň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilmegini üpsün etmek babatda anyk taşyryklar berdi. Hormat prezidentimiz Türkmenistanyň daşary ýurt döwletleri bilen hyzmatdaşlygyny işçileşdirmäge ýardam etjek, halkara şäherleriň ählisiniň ýokary guramaçylyk derejesine üpsün etmek babatda görkezmeler berdi. Döwlet başdanymyz Türkmenistanyň garaşlygynyň 31 ýyllyk bayramy natijasynda dawarlar we şäherleri ýokary derejede geçirmek boýunça guramaçylyk toplaryny döretmek hakyna karara gol çekdi. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow halkymyzyň saglygy bardak aladanyň ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň berdigini nykdy. Bu ulgamda amanaşyrlayan düýp özgörtmeler netijesinde orduş düzüm ýygyderli kämilleşdirilýän lukmançylyk tejribesini, innowasion tehnologiýalary usullary, ilmiň öňde barjy gazananlary, dünýäniň iň gowy tejribesi işiň ornaşdyrylýar. Saglyk döwlet maksatnamasy bu ulgamda öňde goýulan wezipler üstünlükli çözmäge gönükdirlendir. Şol maksatnamanyň durmuşa geçirmek netijesinde türkmenistanlara halkara ülümleriniň derejesinde ýokary hilli lukmançylyk hyzmatlary ködürlenýär. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow 1 awgustdan başlap ähli ýolbaşlaryň ýurdumyzyň şipahanalarynyň haýsyny islepse diň jalyp saglyklaryny berkidip biljekdigini bellädi. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmen aragatnaşyk agentliginiň sanlylaşdyrmagy ilerletmek boýunça möhüm işler ýerine ýetirýändigini bellädi. Döwlet başdanymyz sanly ulgamlar babatda özgörtmeleriň üstünlükli amal aşyrmak üçin öňde barjy dünýä tejribesini öwrenmek, hemde milli işgärler, ilmi-seýnik we düzümliğin kuwaty artdyrmak wajypdygyny atdy. Döwlet başdanymyz ýeri tahtymlary ýygyderli durmuşa geçirmeň wirurdugyny çekip, degişli meselelerini içkini öwrenmek hemde degişli işler geçirmegi tapşyrdy. Soňra döwlet başdanymyz Giňişleýin Mejlisinde Aşgabat şäheriniň we ýurdumyzyň welaýatlarynyň häkimleriniň hafawatlaryny diňledi. Şuňlar ýurdumyzyň gowaçy meýdanlaryna ýygyk işleriniň agresiýnik talaplary laýyklykda alınıp barylýanlygy, şunuň bilen birlikde orokdan moşan meýdanlarda geljek ýylyň hasyl üçin taýýarlygyň şäherlerini ferm we tekilleş işler alınıp barylýar. Şeýle-de güýçki buğday ekişine ulanjak çeýnikler we beýleki enjamlary, werur tohumlyk ferişçiler taýýarlamak işlerine giňer merli. Häzirki döwürde ýurdumyzyň owga hojalyk ýerleriniň milliardsiw ýagdaýyny gowlandyrmak we suwurş suw bilen dol üpçün etmek üçin suw howdanlaryny, suw gorlaryny ýygnamak boýunça degişli işler alınıp barylýar. Arkadaşly serdarymyz suw ferişçilerini rejeli we netijeli peýdalanmak üçin ekrançylyk meýdanlarynyň suw bilen üpçün edilişini berk gödäwçilikde saklamagy taşyrdy. Hormat prezidentimiz ködürlenen resminama gol çekdi. Soňra döwlet başdanymyz vice-premier Ýalmuradow hemde welaýatlaryň häkimlerini ýüzlenip, dänilik ekinleriň hasyrlygyny ýoklandyrmak boýunça ýygyderli işleriň geçirilmeginiň gallaçylyk buğdawyny gadarlayan üstünlükleriň esasyny önçekdi. Hormat prezidentimiz güýlük buğdaýyň ekişine agresiýa kömeklikleriň berja edilmeligini, onuň ýokary hili geçirmeligini bellädi. Şunun bilen malykda hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow gallaçylaryň ýokary hili tohumlar bilen üpçün edilmeginiň, gowaçy meýdanlaryna ýygyk işleriniň agresiýa kömekliklerde geçirmeginiň werurdugyny çekdi. Mejlisiň dowamyny hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary, goranmak ministri Gunnogdyýew hemde harby hukuk goraýjylaryň ýolbaşlaryny ýüzlenip, watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň 31 ýyllyk münasibetli dawalary ýokary derejede guramak boýunça gol çekilen kararyň wajypdygyny bellädi. Şunun bilen malykda milli feninamamyzyň nowatda şany fenesine gawatlanýan şeýlere ykçam taýýarlyk görülmegini, hemde olaryň talabalaýyk geçirilmegini üpçün etmek babatda tapşyryk berildi. Döwlet başdanymyz mejlise gatnaşjylary ýüzlenip 1 awgustdan ähli ýolbaşlaryň zähmet ruhsatyna çykýanlygyny, muňa garamazdan birnäçe möhüm şäherleriň geçirilmeginiň meýilleşdirilýänligini bellädi.
Yurdumyzyň raýatlarynyň durmuş şertlerini gowlandyrmak we saglygyny berkitmek boýunça kabul edilen maksatnamalary laýyklykdy. 1 awgustda biz Awada diýilýänler üçin nowatda kottejler toplumynyň açylyş dawratyna şerhsip döwlet başlanymy aýtdy. Öňümizde köp sany çäýler göz öňüne tutulan. Şoň orada hemmeňiz bu çäýleri ýokary derejede geçirmäge gowy taýýarlyk görmelip döwlet başlanymy naktady. Ministrler kabinetiniň giňişlen meclisine atnaşylar hormat prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedow ýurdumyzyň edermen gallaşçylarynyň şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlükli ýerine ýetirenlikleri hemde garaşdyrdy. Betarap Türkmenistan üçin aýratyn ähmiýetli waka. Türkmenistanyň başlangyjy bilen 28 iýulda Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň 97-nji mejlisinde Merkezi Aziýa parahatçylyk, ynanşmak we hyzmatdaşlyk zowlugy atly kararnamanyň kabul edilmegi bilen tüýsürekden utdular. We döwlet başlanymy Berkcan saglyk, uzak ömür, halkymyzyň bagtyarlygynyň, ýurdumyzyň awadançylygynyň bekbidini alyp barýan işlerini mundan beýlegem uly üstünlikler arzuw etdiler. Meclisde döwlet durmuşyny değişli başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözümler kabul edildi. 30 iýulda Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belent serkerde başlady. Serdar Berdimuhammedow döwlet howpsuzlyk geňişiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Ony ýurdumyzyň garwy hukuk goraýjydarylarynyň şu ýylyň 7 aýyny ýerine ýetiren işleriň jemlerini garaldy. Ýakyn geljek üçin ilkinji derejeli wezipeler keskitlendi. Şerde mejlisiň gün tertibine garaşdy döwletimizde howpsuzlyk we asywduluk üçin etmek. Bu ýetdimleriň maddi enjamlaryň biniýadyny puturlandyrmak hemde olaryň işini hasam kemilleşdirmek meseleleri ýergildi. Meclis atnaşylar gün tertibine meseleler boýunça hatabat berdiler. Hormat prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedow işleriň döwrüň talaplaryna laýyklykda gurulmagynyň watanymyzyň diňe goran şäherletde harby doktrinasynyň şähertlerine durmuş geçirilýän düýük özgörtmeleriň ileri tutulýan uğurlarynyň birdigini nokdy. Şunu goşunlaryň ähli kysymlarynyň maddi enjamlaryň biniýadyny döwrüpleşdirmek möhüm talap bolup durýar. Döwlet başlanymy watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň 31 ýyllyk senesine münasibetli meýleşdirilen dawraly ýürüýüşe häzirden akşam taýýarlyk görmek möhümdigini bilýär. Onuň ýokary guramaçylyk derejesini üpçün etmek barada değişli ýolbaşlary bir näçe tapşyryklar berdi. Hormat prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedow döwlet howpsuzlyk geňişiniň mejlisiniň marşyny Aşgabat şäheriniň prokuror wezipetine Şeýh Mehmet welläp, ony Aşgabat şäheriniň bagtyarlyk etrawynyň prokuror wezipetinden boşatmak barada karara gelendigini habar berdi. Paýtatymyzda wezipet ýa-da belirlenen prokuror ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belent serkerde başlyna bildirilen ýokary ynam üçin tüýsürekden hoşalygyny beýan edip, ähli bilimini we tejribesini watanymyzyň mundan beýlegem gülläp etmegini, ýurdumyzda kanunlygyň hemde hukuk tertibiniň puturlandyrylmagyny, türkmen halkynyň dörejilikli zähmetini hemde bagtyar durmuşynyň üpçündirmegine sarp etjekdigini inanyrdy. Hormat prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedow garaşdy döwletimiziň hemişelik beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny berk ermek bilen dünýäniň ýurtlary we halklary bilen dostlukly, hoşnutly goňşuluk gatnaşyklaryny agrarlygyny aýtdy. Şu ýölgeler esaslanıp kabul edilen harby doktrina hem diňe goran şäherletine ýetir. Oňa aýaklykda geljekde de harby hukuk goraýjydarylaryň düzümi ýygyderlik kämilleşdiriler. Ýurdumyzyň goranmy ukyby hasam berkidiler diýip döwlet başlanymy bellädi. Ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belent serkerde başly watan gorawçylarynyň olaryň maşgal agdalarynyň ýaşaýyş durmuş, ulluk we iş şertlerini ýetgiderlik gowlandyrmak boýunça uly işleriň durmuşy geçirmeginiň dowam ettiriljekdigini, ferkerdeleriň netijeli işlemek üçin ähli şertleriň döredilýekdigini aýtdy. Döwlet howpsuzlyk geňişiniň mejlisinde başga da bir näçe meseleler garaly bolar boýunça degişli çözümler kabul edildi. Hepden möhüm wakalary arkadaly Ferdarymyzyň il ýurt bekfitli dörtbeleriniň rawaşanýanyny watanymyzyň ähli babatda ýokary depkinlerde ösýäniňi näşär etdi. Merim Murşiyali merdany pederlemedi we enamalamada gaýtalanmaja kymmatlyklar döredipdir. Halkymyzyň arasynda ýöpek we nahmatalary dokumak uly ähmiýete eýe bolupdyr. TV taýdany arasy renkler bilen boýaran türkmeniň ýöpek ketenini dokumak, dokmy önümleriniň iň naýbaşçysy. Bu urda Daşawud vilayatynyň gelin ýyllary öwge münasip işler alyp barýarlar. Halkyň arkadarı zamanet ýylyny hormat prezidentiň başçylygyny hususy telekeçiligi uly ünsürlmegi bu urdaky işleň hasamy ruwaşylmagyna mümkinçilikleri diýär. Her halkyň özüniň milli gymmatlyklary, däpdi surlary, egneşiklери bolýar. Gadymy halkymyzda milli egneşiklerini hememi öýüň bedegi işlerini diňe bara daşky gonuşmagyňça däl eýseme tebigat bilen aýrylmada baglanşykly döredipdir. Bu abatda Daşawud vilayatynyň Göregli etrawynyň gelin ýyllarynyň alyp barýan işleri bellenmäge münasipdir. Belli bolşýary el işleriniň özüniň aýratynlyklary hemde dürli görnüşleri bar.
Daşuwda gelňeleri milli deplemede dowam edip şuňky aýratynlyklar bilen baglanşdyryp, bu önümliň nusgulyk görnüşlerini öňürmegiň hütdetinden gelýär. Olary özüniň göz başyny atyrlaň jümmüşinden alyp gaýdýan türkmen ketenisini, dokumoklygyň nusgasyny görkezip işleýär. Türkmen ketenisi dokumentläriniň iň naýbaşydyr. Hemde uzak geçmişden şu nemede gelip ýeten milli gymmatlyklar. Keteni matasynyň öz boşlugy, ýakymdalygy, owdunlygy bardyr. Oňa adam bedenini belli bir ýylykda saklanmagyny, sağlamakda, ýeti gün şöhretinden gorumakda da uly ähmiýeti bardyr. Keteni dokumaklan meşgulan gelýän ulaýatyň göwreli trabynyň elçe perdenandary, keteni dokumaklaryň iňçe tilsimlerini ýaş nesile öwretmekde özüniň munasyp goşunklaryny goşýarlar. Keteni matasyny dokumak hemde dikmek dinandardan uly usatlygy, tutan ýerligi iňçe tilsimlerden baş çykarmagy, hünäri hormat goýup ýürekden işlemegi talap edýär. Hormat prezident bilen taýsyl taýralar bilen ýurdumyzda dokumaçylygy ösürmäge uly ünsürlýär. Öz eli hünäri bilen milli senedimizi ösürüp dünýä ýaýýany iş ugurdananlara telekeçilik bilen meşgul bolmagy döwlet tarapyndan giň mümkinçilikler döredilýär. Şoň üçin hem hususy urgumda netijeli işlemäge giň mümkinçilikler döredip berýän hormat prezidentimiz arkadagy terdarymyza dokumaçy gelinýär, alkyş sözlerini aýdýar. Türkmenistan diyarımdan gözel we täsin tebigaty bar. Hadardan Jeyhuna ýaýlyp ýatan owdan tebigatymyzyň goýnuny, oňa gaýtalanmaýan öz boşly täsinlik dünýäde jemlenýär. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe hormat prezident bilen taýlaty bilen ajaýyp tebigat gözelliklerini gorap saklamak, hemem almy esasy öwrenmek, geljek nesillere şu ajaýyp görnüşde ýetirmek esasy üns merkezine durýar. Köp türlü we täsin tebigatymyzyň owdunlygy häzirki Thomas Pasterna da öz boşlugy we gözeligi bilen tapawlanýar. Ýurdumyzda şeýle owadan öz boşlyk hem de täsin tebigaty özüne jemleýän ýerleriň birem Köýtön daglardyr. Köýtön daglarynyň haýran alyjy owadan tebigaty hem de tebigy ýadygärlikleriniň täsinlikleri, tebigaty söýjüleriň, arlymlaryň hem de seýahatçylaryň ünsüni elmydama özüne çekip gelýär. Mälim oşýary Köýtön daglarynyň tebigy gözelliklerini gorap saklamakda Köýtön dag döwlet tebigy gorohanasy hereket edýär. Köýtön dag döwlet tebigy gorohanasyna anyp bolýan işleriň esasy maksady gözel tebigatyň täsinliklerini gorap saklamaga, tebigatyň biologiki köp türlüligini dikeltmek hem de ekologik ulgumy hasa baýlaşdyrmakla gönükdirlendir. Ýeri gelende belletek ýurdumyň iň beýik nokady bolan Aýrybawa belentligem hut Köýtön daglaryna ýerleşýär. Köýtön daglarynyň tebigat gözellikleri barada aýdylanna ilkinji nowatda oň baý ösümlik dünýäsi hakynda belläp geçmek gerek. Sebäbi Köýtön daglaryna ösýän ösümlikleriň her biri öz boşly aýratynlygy hem de owadanlygy bilen häsiýetlenýär. Alymlar tarapyndan bir ýerde ösümlikleriň ençeme görnüşiniň gawat gelýänligi tasdiklanýar. Olaryň 10 göterim bolsa, diňe şu ýerde ösýänligi bilen tapawlanýar. Hut şonuň üçin hem olaryň köp sanysy Türkmenistanyň hem de dünýäniň gadyl kitabyna girdilenler. Dermanyk ösümlikleriň hem Köýtön daglaryna ençeme görnüşi gawat gelýär. Köýtön dagyň dağa gerişlerine dorly görnüşli otçumak ösümlikler bilen birlikde kerkaw, ýawyny badam, dagdan ýaly agaçlara ýygy-ýygydan duş gelmek bolýar. Şol sanna arça agaçlary tokoýlyklaryň esasy düzümini düzýär. Köýtön daglarynyň baý ösümlik dünýäsiniň bolşy haýwanyt dünýäsi hem köp türlü hem de baýdyr. Bir ýerde süýdendirjileriň ençeme görnüşiniň duş gelýänligi kesitlenendir. Kuşlardan bolsa ýyrtyjy kuşlara hem de täsin saýraýan käkilik ýaly köp sany kuşlara ýygy-ýygydan gawat gelmek bolýar. Köýtön daglarynyň iň bir täsin hem de oňa mahsus bolan tebigy gözellikleriniň biri de derelerdir. Bir ýerde ýerleşýän dereler çuňlugy hem de gaýalarynyň kertligi bilen öz boşly meňdeşlige eýe bolup, Köýtön daglaryna şeýle dereleriň ençemesi bar. Köýtön daglaryny ýene de bir dünýä meşgul edýän tebigy ýadygärlikleriniň biri dinozawrlaryň belent tekilligidir. Geçen ýyllaryň dowamyna dünýä meşgul alymlaryň geçiren ilmi baglyk işler netijelerine bu ýyllaryň umumdan 130-140 milyon ýyl öň ýaşap geçen dinozawrlara degişilligi dogry tasdiklandy. Tekillikde tapylan dinozawrlaryň ýyllarynyň sany ortaça 2500-e golaýdyr. Köýtön dagda iň bir aýratyn täsinliklere we sirlere baý tebigy gözellikleriniň biri de gowaklardyr. Köýtön daglaryna umumman ulylyk kiçilik gowaklaryň 300-de golaýy bar. Bu gowaklar dünýäde garlyk gowaklar ady bilen meşguldur.
Umuman, gowoklaryň esasy meňdeşligi olarda durly görnüşli alymda mälim bolan has takygy ýokardan sallanyp duran ýa-da ýerden gat-gat bolup ösen ösümliklere meňdeş minerallardan düzülen durly keşpleriň gabat gelmegidir. Köýtön dağlarynyň çeşmedir köýleri bardy aýdylanyna, köýtön köýüni aýratyn bellek geçmek bolar. Bu köl diyarımızda iň çuň kölleriň biri hasaplanýar. Köllüň suwy dury gök bolmak bilen köllü suw gar ýagbanyň hasabyna ýygnanýar. Şeýle-de köllün ortaça 10-20 metre golay belentlikde köllüň gözü adyn alan kiçijik köl jagy ýerleşýär. Köýtönler döwlet TV gorokanatynyň almy işgärleri hemde tebigat gözegçileri türkmen tebigatyny goramakda hemde almy taýdan öwrenmekde giň mümkinçilikler döredip berýän tebigat gözelliklerimizi dünýä ýaýmakda ähli tagallalar edýän hormatly prezidentimizde hoşallyklaryny aýdýarlar. Oyda dolu geçirilýän ýarşlar ýokary netijelere galanmakda möhüm ähmiýetlidir. Olary ýeňişlere galanmaga uly biniýat bolup hyzmat edýär. Häzirki günlerde ýurdumyzyň sport we ýaşar täzeýeti ministrliginiň meýnamasyna laýyklykda degişli kadrlaryň berje edilmegi bilen geçirilýän ýarşlar üstünliklere beslenýär. Tekvando boýunça ýurdumyzyň kubogyny almak ugruna geçirilen ýarş ören täsirli boldy. Bu ýarşyň Günorta Koreýanyň ýurdumyzdaky ilçihanasynyň kubogyny almak boýunça bäsleşik bilen goşmagy bilýärliklidir. Ýarş türgünleriň tejribesiniň artýanyny eşkär etdi. Şu günler durly ugurlar boýunça geçirilýän ýaşlar gyzykly tarapdan häsiýetlenýär. Her bir türgüniň guýuny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljekki üstünlikleriň özenler. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşar täzeýeti baş müdürligi tarapyndan geçirilen ýarşlar türgünleriň kämilleşmeklerine ýardam etdi. Ýaşlar türgünleriň maksady okuny diýen eşkär edýär. Usatlaryň anam ihlas bilen goşmagy ýokary netijäniň özenler. Tejribe toplamakda öz boşly mektebe öwrülýän ýaşlarda esasy wezipe belen sepkitleri eýlemek bolup durýar. Ýokary netijeleri gadanmaklyga bolan ihlas ýa-da geçirilýän ýarşlara öz boşly bedeg berýär. Hormasy şerh häzir bolsa ýaplaşymyzda hepden dowamyna garaşylýan howa bardy. Ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam elik edýärler, hormatly ýerleşler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň 3 ýyly döwri dowam edýär. Mähriban adamlar, geliňi bolsa awgust aýynyň birinden awgust aýynyň 7-sine çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışýalar. Yani gelecek hepden ortasında yurdumyzyň şäheri Günmatardan çyl howa akymyň arlaşma netijesinde diýarymyzyň Balkan welaýatyna atkem ýagşyň ýamany şeýle-de howanyň gejenki temperaturalaryň hepden ikinji ýarymyna atkem ýokarlanmagyna garaşylýar. Hasta kygy. Yurdumyzyň Balkan welaýatyna ütkap duran bulutly howa bolup hepden ortasında atkem ýagşy ýagar. Ýylarym çakmagy mümkin. Demerat Günmatardan tezlik sekundda 8-13-dan 11-16 metr ýetýän şymaly ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 20 gradusdan 30 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 37-40 gradus ysy, welaýatyň kenary etraplaryna 31-36 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň ahal welaýatyna atkem bulutly, hepden ahyryna ütkap duran bulutly howa bolup, günogordan Demerat Günmatara orun etýän tezlik sekundda 7-12-dan 10-15 metr ýetýän şymaly ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 20 gradusdan 30 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 34-39 gradusdan 43 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýatyna atkem bulutly howa bolup, Demerat günogordan tezlik sekundda 8-13-dan 10-15 metr ýetýän şymaly ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 21-26 gradusdan 30 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 34-39 gradusdan 42 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýatyna atkem bulutly howa bolup, Demerat günogordan tezlik sekundda 8-13-dan 11-16 metr ýetýän şymaly ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 21-26 gradusdan 29 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 33-38 gradusdan 42 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Aşgabat welaýatyna ütkap duran bulutly howa bolup, Demerat günogordan tezlik sekundda 7-12-dan 10-15 metr ýetýän şymaly ösmegine hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 20-25 gradusdan 29 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 32-37 gradusdan 41 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar.
Paytaxtda Aşgabatda atkim bulutly, hepdeniň ahyryna ütkap bilen bulutly hawa bolup, günogordan Demokrat Hukumatara orun etdirýän tilligi sekundda 7-9-dan 10-13 metr etýän şemal owsmagyny hemde hawaň temperaturasynyň geceleri 24-26 gradusdan 29 gradusga çenli mayıl, gündüzleri 37-39 gradusdan 40 gradusga çenli ısı bolmana garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdum boýunça awgust aýynyň 1-ni magnit haýdasasyň durmuk ýagdaýda bolmana garaşylýar. Mehriban adamlar, siz awgust aýynyň 1-inden awgust aýynyň 7-sine çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan hawa maglumaty bilen tanış boluňuz. Edidi watandaşlar, Tomuz paslaryna hawanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazar alyp, paslaryň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetişoklusyndan gorunmagy, şeýle hem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berjaý etmeňizi maslahat berýär. Mehriban ýerleşler, bulary berjaý etseňiz, ýylyňyz senlik paslaryny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şununla watan habarlar epleşimiz jemleýäs. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşleň ödününe bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýnür. Hoş sag bolun, edidileşer.